Essalamu aleýkum mähriban adamlar. Essalamu aleýkum bize tomaşa edýän gadyrdan ildeşler. Ine bu gün ýene-de Teswirlerden atly gepleşigimiziň nobatdaky sanyna başlaýas. Bu gün biziň e, kommentariýalardan saýlap, e, ýörite seçip saýlan oglanymyz bar. Nirä barýas Rahat? Ýolöten etrabynyň Hakykat geňeşligine Töremyrat diýipdir. Töremyrat diýdi, şo kommentariýalardan ýörite 3-4 gezek okap, Rahatjany saýladyk. Şu gün ana olam Talhaçan babamyzyň ýanynda şo Rahat geňeşlik näme? Hakykat diýdiňmi? Hakykat Hakykat geňeşliginde. Batyr Muhammedow. Ýene bir alkyş almaga, sogap almana bar. Ýetde sogabyňyza ýazylsyn size. Ýörite özi alyp barýar şu wagt Batyr Muhammedow. Serediň, şul oglan ýol heläkçiliginde azajyk ýarawsyzlygy bar. Arzuwymda diýýär Batyr Muhammedow bilen duşmak, Batyr Muhammedow bilen bir salamlaşsamam bolýar. Özüniň habary ýok. Habary ýok. Nesip bolsa ynha, häzir obasynda sorap idäp, dogry dälmi Batyr? Onda näme? Gitdik. Tamam, sonra. Rahmet. Hakykat nirde bolýarka? Şu wagtda boldy. Soran käbir. Göl ýöne bir diýer ama. Görmedim ahal Lebapda, Daşoguzda, Maryda, Balkanda, Aşgabatda, sen nire? Jim, ady näme? Pälwan. Indi Töremyratda nirde bolýar? Şu bişen kerpiç ha? Boldy, jigim saňa relkadan özüň gepleşikde görersiň. Dawaý. Şu jaýa diýdi ol içi zady ýokdur. Aý sen bolsa gaçyp gitmegem mümkin. Gowy adalar. Aý gelen körpe. Bana görke Töremyratda görke. Şumy? Öýde barmy? Ýek özmi Görkezýär. Selam. Ýek özmi adam barmy? Nirden girmeli? Gapydan girersiň, aklyndan girmersiň. Ana soňat nädeler? Salowmaleýkumlar. Ene, ene. Ýa sulamatmy? Sagmy? Gelendir işte. Teswirlerden ýazdy şul oglan. Kän ýazdy. Hakykatdan hem bar Batyr Muhammedowyň jansöýeri. Dogry dälmi bro? Hawa, sorap edip agyr tapdyk sizi. Hawa, sorap. Bu genje eje. Hawa, hawa, eje. Adyňyz? Maýa. Maýa genje. Janyňyz sag bolsun. Allajan hemme çekişiňizem ugruna bolsun. Bu ýaşuly edem. Salam ýaşuly. Adyňyz? Kakasy Rejep Muhammed. Tüweleme Rejep Muhammed. Rahmedow. Gaty gowy agam. Bir ogluňyz ýazdy teswirlerden. Indi bar Batyr Muhammedow bilen telefon arkaly bir gürleşdirelim diýjek bolup geldik-de. Özüň bu gün toý aladasy bar eken şeýderäk. Töremyrat gowy mezeler. Janyň sag. Soňa görä bolardy. Ýok, Ýok, ýok. Biz aýdyp gelsek onda bolmaýar. Vallahi ýalkadym. Men agam bir otagy gördüm-de, ilki bir nemede göremde tanamadym. Ol Ben rahady. Hawa. Ol sebäbi o kinosynda o wagt ýaş daýaw oglandy. Indi näçe horlandy. Ýok, ýaşyny alypdyr özi. O wagt ýaşdy. Ýatyrka. Kim Şu uly awariýa boldy şu taýda. Näçe adamdy? 11 adam. Şondan 6-sy öldi, 5-sem galdy. Edil şu döwürde şulardan bir men galdym. Soň biri 6 aý ýaşap, 3 aý ýaşap, 2 ýyl ýaşap, şon ýaly. Edil şu wagty şolardan bir men bar. Olaram neme Olaram ol bol el aýak ýowulyp Hawa, içege üzülen ýene şon ýaly. Me neme gepleş. Eline görke. Sesini gaçaldyp. Salowmaleýkim agam. Şunu bir bir gyra aýyrany. Eşidilýärmi? Eşidilýärmi başga? Salowmaleýkim. Näý doňýa-da. Jaňlaşdyraýaýyn-da şony. Rahat. Salowmaleýkim agam. Gowmy agam, oňatmy? Şükür. Şükür, şükür Hudaýa. Gowmy agam, barmaňda işler güýçler bilen öý çarwa. Sag bol, sag bol. Sag bol, Hudaýa şükür. Teswirlerden gepleşigimize bir aktiw gatnaşypdyr-aý, berekella. Hawa, hawa, gep gatnaşdyk agam jan. Näme arzuwyň, islegiň näme bar? Näme arzuw islegiňiz bar, görmeli. Ýok sag bol sag bol agam şu gelenim gepleşenimem ýetikle agam bir özüň bilen salamlaşaýyn diýip ýazdym bul bratoga welin onam düýn agşam nomerymy ýazdym men. Şeýlemi? Hawa. Ýakynrakdan bir elleşäýsem diýipdiňmi? Hawa. Nirde daşdan deňeriň men bolmasa. Bir wagt tapsam-a barsam-a gowy boljak. Talgatanda agam. Sagja bolun size. Bilýän eje, dost-ýarym kän, Goýmazlar öýde meni. Tä gelýänçä garaşyber, Gaýybana söý-de meni. Ogul gider, galar ene. Aýralyga düz geler, Az ýatlanar mährem eje, Arzylan öwüler, Az ýatlanar mährem eje, Arzylan öwüler. Ýazygym ýok il gözüne, Ilmesemem, ilsemem, Ilim meni gereklese, Tapar ýere gelsemem. Özüň minnetdar. Özüň şo nähili duýgy geçirýäň içiňde? Garaşamokdym. Ha, garaşamokdym. Diňe begençli duýgular ýetişendir. Bollaşa, bollaşa. Şu bir adam begendirilse bir peýda. Aýdym bilen ýazaýyn. Doganjygym ine, hüwdüläp bir läleläp ýetişdiren oglujugyň Allah şypa bersin. Nesip bolsa bir gowy günlerinde tans edip ýören günlerine-de şaýat bolar inşallah. Hemme zat Allaň elindedir, umytdan düşme. Hemme zat gowy bolar. Ýelden günden goran oglum, Tutar sen barçalaň ornun, Mahytap eje. Ýollaryňa gül düşelsin, Maňa ýalňyz sen düşünersiň, Mähriban eje. Balam diýen sözleriňde, Dünýä ýaly gözleriňde, Ünji bar eje, ynjamaý eje. Hüwe hüwe hüwdüliňden hüwdüläý eje. Hüwe hüwe hüwdüliňden gaýtalaý eje. Hüwe hüwe hüwdüliňden Hüwdüläý eje, hüwä hüwä hüwdüleňden doýmadym eje. Aý sag bol ömrüň bolsun. Gündelik ýene hüwdüläbersin. Sen hüwdüň bilen galyp gider nesip bolsa. Nesip bolsa. Ene dogasy, ene dilegi ýaly zat ýokdur. Töremyrat jan näme aýdym isleýäňmi näme bir özüňi şu Batyr Muhammedowdan. Şu gijeleri aýdyp berseň boldy abi. Mesele ýok seň üçin janyň sag bolsun. Haýsy gijeler men gije köp entäm soň gijeler aýdym ýaşan. Geçen günem salsam ýada şol gijeler düşýär ýada duşuşypdyk aýly gije owadan gözel maýsa gijeler aýly gijeler duşuşanja gijelerim gijeler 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 hoşlaşanja gijelerim Gijeler aýly gijeler, Duşuşanja gijelerim. Gijeler, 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 Swidaniýaly gijeler. Dert beren hökman dermanyny berer. Mähriban käbäm, men şoňa ynanýan. Bagşy dilegi ýagşy diýýär. Sagja bol aga. Derdini beren hökman dermanyny berer. Esasy zat demiňe degmän käbäň ýanynda, kyblaň ýanynda. Töremyrat jan arzuw etdiň, arzuwyňa ýetdiň. Minnetdar agam. Bir güne de galan däldir. Göni seň ýazan zatlaryňy, seň teswirleriňi görkezdim-ä. Ugratdym-da, göni öz telefonuna ol göni ertir gideli Grupany ýöne gideli göni gideli diýýär-de hiç hili işem bar bolmasa, ýöne gaýtdy bolmasa ýol ötende şu gün toýam bar. Sagja bol. Hawa, dynjymy aljakkä ýöne şol oglan görjek. Bir wagtda öýem bar. Al senem. Şeýdije emme. Ýatayyn men hem. Ine şeýt düşer. Sen ýatsa korkun bizem ýatsa. Bizem ýatsa bolýar. Atynsa 80 Kalýakam nerede mawy geljegiňi bilen. Ýok, ýok, biz bildirmän gelýär. Sen hem ýatyp almaly bolýaň. Sen hem ýatyp almaly bolýaň. Akça maşyny rola münersiň inşallah. Berkalla. Hany. Bilýän eje, dost ýarym kän, Goýmalar öýde meni. Tä gelýänçä garaşyber, Gaýybana söýde meni. Ogul gider, Galar ene aýralyga. Mekanjan. Bolany ýene bir adamyny begendirdik. Hawa Allajan jany sag bolsun, onsuz nabat bolsun, Allajan şypa bersin, şu sagdynlygymyzam bir ullakan baýlykda. Dogry aýdýaň. Şükür etdirýär. Onda näme? Teswirlerde gepleşigimiziň soňky sanlaryna çenli hoş sag boluň mähribanlar. Garaşýas. Ýarady. Bolýar, sag boluň. Sag boluň. Paka. Ýazygym ýok il gözüne, ilmeşime.